şehrin içinde, ilunun içinde Hudaýdan daş adam näme aýtjagyn diýjegin bilmeýän bir aýdýan kefi bar. Şo soraga aýdyp jogabyny aýdaýyn inşallah. Ýöne sorag bitir bir erzeş sorag. Samançyda agrym ýok şo sorag. Ýöne heyf adamyň nefsi insanlaryň akylyny basyrypdyr. Bir lommoy suw bolsa, ak suw bolsa, arasa suw bolsa, süýji suw bolsa, adajyk ot saman şoň üstüne basyrýan basyrmýa? Basyrýa. İtegnek näjide süýji suw köküden ak. Emma zamana şeýle bolupdyr, görünip duran nimetleri adajyk adamyň saman ýanjak özüniň hüwäti nefsi bürgünläp batan suw köküden ak. Aýdylýan gürrüňçi ýol ýatjak bolanda tesbih, turanda tesbih, näme adamy gülkü gerek gelmi diýip aýdylýar. Dol Hudaý diýjek bolsaň, dol Peýgamber diýjek bolsaň, dol Kur'an okuyjak bolsaň, adam gülmeli olarak gülmek gerek ahim adama. Nägadar biýmana sorag, nät puş sorag, nät hiç sorag. Oglunyň aýtmal kefide açdagy. Çeberesi bir sawatly adam aýtsyn, çeberesi bir akylly huşly adam aýtsyn. Ýöne jogabyny aýdaýyn. Ey musulmanlar, ey müminler, ey Allah'a ve Peygamber'e imanı var insanlar. Edreti Adam'dan ta kıyamete çeli, en aziz terin adam, en muhterem terin adam, en Hudaýdan gorkyan terin adam, en Hudaý zikretýän terin adam kim? Elbette Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kat'an şeyle. En Hudaýa ýaqin adam. Habibullah. Aýaşy Resulullah'ın ýaşaýyşynda gülýänmişdikmi, gülmeýänmişdik? En Allah'a ýaqin, en Allah'ny zikretýän, en Allah'dan gorkýan, en muhterem, en aziz adam. Din şoň üstünden gelýär. Ma ra'aytu akthara tabassuman min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabalar näme diýär? Peýgamberimizi bir gezik görmedik, güler ýüzi ýok bolsun diýär. Hemişe güler ýüzlümişdik peýgamberimiz. Kim aýdýar hem dinde gülmek ýok diýip. Näme rakty başı görüňe. Peýgamberimiz hemişe güler ýüzlümişdik da. Bir adam görmedik peýgamberimizden kän güler ýüzlü bolsun diýär. Ay bar bila Peygamberimizin özüniň ahlagy diýeli. Musulmanlar näme? Musulmanlardan çürüýünde aýdypdyr Peygamberimiz. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Enanaň, enataň, dogonjugyň, musulman dogonyň ýüzüne bak gülseň sadakadyr. Pul sadaka beren ýanak sogaby bar. Kim aýdýar hem dinne gülmek ýok diýip. Ýerden aýtmadym eger biz gülmelärmi diýip. Allah Teala'nı yad etmek, Allah Teala'nı zikretmek, gülmek bilen hiç farkı yok ki. Resulullah Celle daimen zikrine demiştik mi? Daimen güler yüzlümiştik. Müslüman doğanın yüzüne güllen bakın deyiptir, sadakadır deyiptir. Yine dinin aydiyen görürün aşı. Yoksa yüreği dertten ne oluyor? Mesuliyetten ne oluyor? Şu Resulullah Can'ın tamam mesuliyetlerini, tamam mündem birini hemmemizin üstümüze oklanta pudru olardı, götürüp bilmeyene. Pres olardı. Resulullah Can şeyli mesuliyetler bağda olsa hemişe gülür yüzlümüş. Ama nezir aytmalı dinle meger gülmek yok değil. Oğlan kep değilmeyin, bitir puç kep değilmiş. Allah'ın zikretmek gülkan emretti var. Doğray diye gülmek yok yerde, haram yerde. Allah'ın icazı vermedik yerde. İnsanı delil etýän yer, insanı horlayan yer, insanın yüzünün nuruna verir ýandyr, insanın kalbinin imanına verir ýandyr, insanın pulunun bereketine verir ýandyr, insan erhileyin arasındaki mehabbete verir ýandyr, insanın enatı oğulgydyň arasyny açýan yer, insanın zindigisini dargatýan yerde gülmäne ejady ýok. Doğray diye bir tane gülmeler. Emma musulman doğanın yüzünü güler yüzlü olmalı.